ilam tuttarariraram Hama igudeli Araseli Talalala ilam Belalala ilam Talalalilalam Çaklangzı çemedan mi ilmalanımdan Ecem men Komandrovka gidecek bolyanın mı anladı? Sehetcan, oğlum, yine de komandrovka gidecek bolyanın. Havacı, yine de gitmeli. Komandrovka yanı demedi gidip gelenin. Hey, her 10 günden bir komandrovka var mı? Ondan sonra hey bu komandrovka diyen zaten iyi de ödülmedi mi? Ece, men işim şeyli. Yok man komandrovka gidip durmasan bolonok. Hiç erik gitmen oturun yerinden öz gazetimiz için ben neme yapıp bilerim. Ondan sonra bir zat yazacak bolsan barmalı, görmeli, yerine varlap yerini öğrenip kayıtmalı ol ya. Hey bolya da Sehetcan, o zatlar özün qoğu bilyansın da. Gitmeli olsa ne edecek, gitmeli orada. Bu gedek nereye gitmek oğlum? Bir gedek mi? Ha. Bir gedek daha Soğud Oblastı'na, Könrüğün rayonuna. Könürgünce deydin mi? Ha o? Könürgüncün neresine? Komünizm kalozuna. Vay, oğlum komünizm kolhozuna deydin mi? Ha o? Ana mi? Oy, onun asıl Aksultan Canlı'nın ovasına gitmekçi de. Ola asıl tüys olayıptır. On yalı olsa gökteki dileğim yerde kovuştu diysene. Asıl men özüm sana gittin diyecek bolup gördüm. Oy, Sehetcan oğlum, kovsa bileceği değmeli. Hayır Cemi. Bileceği değerliydin mi? Ha o? Görüyen oraya Cem. Sen şu oğlan bağırın mağda sahip duruyor diyen. Solavan asıl dilinden üzüledin gelen oklan. Olavadın göçüp baydamızda neye çeylin geçenini sen havarın mı mi? Ben Solavadın göçüp baydamızda men 5 yaşımdakenim. Menem enni 22 yaşadım. Demek o yerden göçüp baydamızda neyse ol ya? 17 yıl geçiptir. 17 yılının tutuş vur eğer ömrü ahirece. Vah oğlum, sen onları tanıyan yok da. Eğer onu tanıyan olsan bey demezdin. Olar sen onu tanımasan men kakın qoğu tanıyaz. Olardan adam oğlu ağıran näldir? Etseler iyili yaxşılık etjek bolyandırlar. Olawan toyu yası olarsız geçen näldir? İl oların duuzunu dağıtmagam özünü döwlet hasaplaya. Her kim şolara öykünjek, şolara meňzejek bolup jan edýär. Oların birözi birigiden köçen tutup durdur ahiri. Olar tüz Hudaý ýalkan adamlardır. Görüp bilmediğin göze çıktın ece. Men onun devletini şerikligim yok. Ondan zaman Hudaýa şükür, olardan geçmeyen günüm yok ama. Näme diýsene Sehetcan? Ha bu näme? Sen şey diýenim bolup men yüzüm yere basjak bolýansyň boli. Men onu ettirmen. Onu kakaňam bilýändir menim. Bilir bolsaň olary bilen ähd edişdik ahiri. Aksultanjan ölse yerinki, ýoksam senki bolmalydyr. Ozala okuň bahaneden mollun. Indikiň näme? Ece. Can ece, sen düşün ahiri. Men onu tanamasam, görmesem, nemçin men ona öýleneýin. Onu sen tanamasaň men tanaýan. Gülýaly maşgala. Ay diýsen agzy bar, günnüýsen gözi. Akly bar, asyly bar. Eli işli, boy siratynda kim zat ýok. On üye getiren düşöwünün özü näme degen ok. O ýöne meni gyz bolman, duranjy mülk ahry mülk. Men olara ýylsyp durman, gidip gelip duranım. Ýöne yerden duruy diýänim. Bary sen aladan, bary şo gyzy elden gidermejek bolup edip gören zatlarym ahry. Görýän bol ece. Şo gyzy men näle öýüň aşyk bolan ýarlaýan. Hana oyunun betetli. Sen oyun ýadyňa düşýär. Men oyunum däl. Çanım ece. Sen aýdym bolmasa, olar bilen ähd etişdik diýip ýüregime düşýär. Onu hemen etdi, onu hemen şerti. Hamana siz onu maňa başdan adaglyp goýan ýaly urun etýärsiňiz. Adaglymak döwri bir wagt otardy. Kim biri-birini umut görýän bolsa, diňiz şolar adaglyrlar. Düşünýäňmi? Söýmedigi biri-birini adaglamak bolsa, gösüni jenaýat etmekdir. Wagt sizin şo ketjal damaryňyzy gursun. Sizin şo ketjal damaryňyzy kesip taşlasamdym. Sen görmediň ýüzi ýok edýän oglum. Olar bilen biz ata-baba goňşy bolup oturduk ahiri.
Iyerimiz içerimiz ayrı gitmezdi. Bilýän. Olar bize doğan garyndaşlarım ýakyn bolurlar. Uruşun ağır yıllarını bilece evine verip geçiripdik. Begencimizi, kıynancımızdan desem paylaşıyorduk. Vah, bana kalsa, men hey onların yanına göçüp kaydarmadım. Yönü bal biri getirip Aşgabat'tan çıkardı. Ne edecek? Göçmer olduk. Kakını berik merkezi işe geçirdiler. Şo edek koşmadı maşini yüklep başlarımıza. Ağ Sultan Can'ın ecesi Nur Tac'ın yanıma gelip badı varan ağlanı ülülüğün çempi adımdan çıkmaz. Şoň şol aydın sözleri henidem kulağımdan giden oku. Yerini şeydip ovan taşlap gidiverecekti. Bir de şoň içinde sizi kesek gidirem öýtmeýärdi. Bir can bir ten bolup ýaşadyk. Innesi şeydip ýa-da adam bolup gözümizden gaýyp bolup öteýjekmi? Bizi taşlap gitmäge neneň boğunuňyzy ýa? Vah doğancan, sen aydıp oturun zadyň näme? Hey bizim sizden ýat borsmy? Hiç haçan ýat bolmaz. Ozal biz wadalaşypdyk ahyry. İki ayakly, iki günne diýipdiler. Sehet janyňam, Ağ Sultan janyňam ýetişini duýman galarsyň. Ondan inşallah garyndaş bor, süýçülük bilen gatnaşardylar. Ağzından Huda eşittin komşucan. O günlere de sağaman getirsinler. Doğrudanam. Şeýle gurrun bolupdy. Şo sapar Ağ Sultan gecesinden gelip men kellämden sypalany, toňam taýlyk edek ýer durgumdan ogşan ýadyma düşýär. Mene wagtlar gaty kiçijik bolara çemeliyim. O zatlary kämir ünsem bermändir. Bi. Ýolda şu wagt Ağ Sultan nere dedi? Ha. Şu wagt näme işleýärdi? Doğru. Yadıma düştü. O şovat ecesinin yanınadı. Ecesine kısmılcırap, bir gözünü yumcuklatıp bana terettiyadi. Men o vat ona ünsem bermändir. Men diňe maşynyň üstünde öýümizdenem Ağ Sultanlardan kim uzaklaşyp barýanym yadyma düşýär. Şo gaýdysym. Şondan bäri Ağ Sultany men ýekejek degen göremek. Gecem burada otursa şu Ağ Sultan'ı peteň meydarmy çykarýar. Ağ Sultan. Beýle näjere gyýyk. Ya doğrudan gecem aýtýaly. Aýy onu taýgyzmak. Kim bilýär? Belkem şeýledir. Ýok. Bigedek men gecem raýyn ýykyp bilmen. Ağ Sultany hökman görüp gaýdar. Çemine salıp, gerek bolsa gürrüňleşýän gaýdar. Birden men öz bagtymdan ýüze görüp beren bolsam bildiňmi? Belki men bagtym başga ýerine däli Ağ Sultanydyr. Men öz ýanymdan şeýle zatlar pikir etdim-de, ejeme ýüzlendim. Eje, Näme oglum? men şu edek olary hökman barar. Şu edek men Ağ Sultanyny meseleni çözüp gaýdar hökman. Vah oğlum, öňürekden şeydi-de can oğul. Hey menim sana erwet sady salgy berenmi? Bargyn oğlum, bargyn. Hükman bargyn. Barar. Menden kakyňdan salam aýtgyn. Onsoň bilip goý, odur kereki däldir. Özüňdir. Mene berdi toyuň uğruna çykaýyn. Hudaý oňlusy, bar zat uğruna bordur bir. Bar oğlum, ýoluň ak bolsun. Hoş habar bilen gaýdyp gel. Bolýar eje. Men Ağ Sultan bilen dowuşdum. Wagt şeýle pursatda dowuşmadyk bolsak bolmaýar.
Onu Allah nämelik bolaýmajak mı näme? Inni ödeden işime madama ökünüp gezmeli boldum. Köplen şeýle bolýar. Adam ketekeli bilen nälle ödeli bilen ödün kösýän çağıran bolýar. Ondan men ödümün gitiren amatly portodumyň ýene bir ýoly gaýdyp gelmegini isledim. Emma beýle bat kime ýetdirip dur. Her portot bir portot bolýar. Her portodyň öz permany, öz çözmeli meselesi bolýar. Men üçinem so portot iň jogapkärli, iň aýgatlyjy portot. Hova ıssadı, damaktı. Çöp başı gymylamaýady. Bir ýerde bolsa ne bağı bardy, ne bakçy. Gidem kowaçylyk meýdany. Men ýerlerden mer brigadirliň kowaçy meýdanyna aýlanyp ýördüm. Suwsa buradym. Daňçylygyny turup brigadirliň öýüne içen çalmaýadyma düşdi. Wagşy içen çalmyş wagtym mulaýsa bolmaýar. İçip pediller edinerdim. İnşallah sorralıyız. Seni bugün birine mi yadı da aydı diye. Ayda elel ýok. Arız gayrat et bakali. Akıl tarlım uçağıstığına da yetip bariyat. Oğuzun arkayına oturup demdiyicimi de alarsa. Hay borla. Bir olan uçaklığı daşta mı? Yok lu. Havarından köprüden geçince yerimizdedir. Hadır varar. Bolya. Näme üçindir? Yüreğim gürtülle vurmağa başladı. Näme üçindir? Ak Sultan basımrak göresim geldi. Doğrudan ama şeyle ayraten, şeyle oňat gyzy bolaýmadan. Eger ol şeyle oňat gyzy bolmasa, ejemem adyny aýdyp edip bermez ahyry. Men oň bilen odulrakdan tanış bolan bolsam bolmaýarmy? Ejem bulara gezmäge gaýdan çağlary menem gelmeli ekenim. İlkinji dowuşuk doğrudan kıyın boljak ekeni. O men tanarmyka, ya da tanamazmyka? Men onu görün nesime tanadam gerek. O watlar Ak Sultan çağa çykdy. Erteden akşama çenni iki ana atlalyp kaya aýdyp kaya orada haýsyr bir oglan bilen ýakalaşyp aly sowkun turdup uruşup biran gyýysa galdy. Oň tawarp duran taşlary, dowumlukdan ýa ýallyraşyp oýnoklap duran gözleri, garaja gaçlar bilen appakça dişleri ýeniden men gözümde dur. Baybo, ýöne bol ondan mer gör näçe ýyllar geçipdir. Brigadir köprüden geçip bir tümmejiň üstüne çykyp günne gorlugyna seretdi. Bir topar paýtyp birin gelin gyýdylara tarap elini kölegölendirip seretdi. Ak Sultan! Ay Ak Sultan! Gyýdyr! Şo ýerde Ak Sultan ýokmy? Bar bolsa çağırdyňyz lan. Agay Ak Sultan, gelin sen çağırýarlar. Brigadiriň sesine tesginip gitdim. Göwnüme bolmasa, ol Ak Sultan nälle özümi çağırýan ýaly bolup duýuldy. Onyan çağda öňü fartokly bir gyz kartaň bilen bize tarap ýüregi urdy. Haýdy menim, o biziň ýanymyza geldi. Bar tamam puç boldy. Men ak gözlü, boyu baydak ýaly, saçlary bilek ýaly gyz görjekdim. Men öňümde duran gyzyň bolsa, güne ýanyp kömür ýaly garalan, çaňjaryp duran ýüzi bardy. Ol pesse duran çenem bolsa bilemek, boyam gaty kijijik bolup görünýär. O saçlaryny kellesine urap, ýağlyk bilen daňan üçin gyýda dälle bir hili oglana meňziýärdi. Ellerini aýaklaryny çaňmasyp, çöpçeden ýerler garalyşyp durdy. Gözleri hawa dogry gözleri ol bir wagtda Ak Sultanyň gözlerdi. Ak Sultan men tanady öýtdi. Ýüzi gyzaryp bir hili tisgenip gitdi. Özüni oňaýsy ýagdaýda duýdy. Ýüreginiň bolsa kapada açýan guşçagadyň ýüregi ýaly tartyllap duranyny bilip durun. Ak Sultan, gurgunmy? Sagaman işläp görmüň? Gurgun, öýüňden gurgunçylykmy? Şükür. Seden bir yerlerini tapjak ekeniň da.
Ay neme? Yürüyte komandirovka gaytdım. Hey yürüyte gelemden sizem görüp geçäyin, jan sağlığınızı bilip gaýdy bereyin diýdim. Erterem sağlık bolsa ýygyma gaýtmaly. Wey, o ne hili? Öýe barman gidiverecekmi? Ay neme ay öýe barlan wagtam morda elbetde. Edil şu wagta elim degecek däl. Ýejen hakyny salam aýt. Ýejem bilen hakymam salam berdiler size. Gatygy oý. Şey diýene. Barp biljek däl diýene. Ay nemede? Ay. Ay näme? Behit bolady het. Ha wala. Gitsen sagaman bar. Öýüňde bizdenim köp salam aýt. Ýöne öýe barıp gaýdaýsaňa gowulardy. Hey neme 50 gana Ak Sultan. Ýene bir gün. Sen şu brigada işleýäniňi bilip üstüň basyp geçmäýin diýdim. Hoşda bolan. Ay bolýa-da. Sag bol. Onu öýüňde de salam aýt. Bolýar selam salam aýtam. Bolýa. Sag bol. Ini şeydip akbal bizi bir-birimizden ayrılıştırdı. Gecemin Ak Sultanjan nip giyce günnüz ağzından düşürmeyen arzulap giren maksadi puç oldu. Komandirovkadan öýümde dolanıp gelemdi. Gecemin ilkinci sowal şeýle oldu. Sagaman geldim oğlum. Hawa, Yeri Ak Sultanjany gördüňmi? gördüm. Yer nähir? Gowy ekenmi? Ay ne bilen, ay meňe gondan turma dejeşo. Näme? Göwnümden turmat diýdimmi? Hawa, Sen näme oýun edýäň ýa-da çynyňmy? Ak Sultanjany göwnümden turman eýsen kim tursun? men eje çynymy aýtdym. O maňa yaramady. Ha, sonra dogry bir kıyıda demeň daňok. Vay. Boyam kiçi. Meni öýlenip biljek däl eje. Uy. Eje. Saňa näme boldy eje? Uy, şoň çynyp gözüňe ýaşaýlarlarmy? Ak Sultan bolmasa ajaman boljak eken. Saňa näme? Şäherde de kıyılgyt däl. Onu da näýle gıydylar? Gülýäli, arasy päkide gıydylar. O gıydylan bir saçlaryny öýdüm Ak Sultan ýalynyň oňsyna degýär. Eje. Yeri bolýa oglum. Halam oda zorlap haladyp bolmaz. Da şey diýdi. Elbetde, nesibämiz ýokdur da. Maňa galsa Ak Sultanjanyň saçynyň bir taryny müňgoýda çalyşmazdy. Elbetde, nesibämiz ýokdur da. Aşgabatyň baglary ýer güllýärler. Köçelerden gülüň ýyzy gelýärdi. Şeýle wada adamlar guş solup çaýynýardy. Meňem keypim kökdi. Ýer bilen prospektiň oru bilen ýysyma tarap howlup barýardym. Sehet? Ay Sehet. Sehet! Ayak çekip ýyzyma seretdim. Gördüm, meň öňümde Ak Sultan samçyragdek ýalwyrap gülüp durdy. Men onu gözlerinden tanadym. Men onu gören nesime ona benni bolup kaldym. Ağzym açyp hayran bolup durdum. Men şeýle owadan oýdy ilkinji gedek görýärdim. Şol öňkörün Ak Sultanym inni perizade urulypdy. O şeýle bir bedenipdi goly, şagyzlarym şeýle bedenen nälir. Men seni ýöreşiňden tanadym. Çalt ýörýän ekeniň. Doğrudan ýeriňden ýetaýdym. Ak Sultan, sen mi? Really? Sen Ak Sultan... Howa, men. Men tähet. Gorgunçlukmy? Ejeňem kakyňym borgunmy? Gorgun. Nire barýasyň? İşele. Bizinem ýygnagymyz bar.
Oba hoçuluğun öňde barjylan konferensiýasy boljak. Şoňa howlup barýan. 5 minut wagtym galdy. Hoş da bol. Öýüňde salam aýt. Bire geljek dämi? Wagt tapsam bararyn. Hoş. Hoş. Men Ak Sultan bilen çatyrlyk daýarlaşdym. Te öwrümden nolan ýança şo ýerimden seretdim durdum. Birden hem ýerinden algatym geldi. Ýerinden ýetip aýagyna ýykyladym geldi. Arman geçti. Ak Sultan elini bir yerine